Türkmenlerin arasında şalı susuz olmaz palav buğusu deyile nakıl var. Yani şu günler Türkmenistan'ın gün orta ekilen meydanları ekrançılık suları yetmezçilik ediyer. Azatlık radyosunun havarçası Leva Polayetinin sayet ve halac etraplarına şalı meydanlarının su üpçünçlüğüne bök dönüşlükler var adı havar veriyer. ekilen yerlere su yetmeyer. Şalıçı dayıhanlar su üstününe uruş dava ediyerler deyip levaplı dayıhanlar ediyerler havarçimde gore. Pagatçy ýa-da galdyçy käreneçler bilen deňeşdirilen şaýlyçy daýxanlar ekini hüvüslü çemeli şerler. Şalıdan 20-30 mün manat girdiz qazanıp bolyar. Yana budu ya da paltani, Döwletü tapşyrsan 6000 manat töwere girdi jewolyar diýip lewaply ýaşaýjaýdyar. Türkmen daýhanlary ýyllar boyu buğdaýyň we paltanyň döwlet satyn alyş narhynyň pesiýini aýdyp gelýärler. Türkmen sanly ýylda ýyllar üçin 1000 hektara döwlet tapşyrygy esasyny buğdaý we gowy çekilýär. Ýurdun gündelik we demirgazyk sebitlerini Şali hem dövlet Plan Borçnamasına <laughs> girdiliyar. Bu yıl Levap ve Daşavud velayetlerine 18.300 hektar meydanının 8.400 tonu şali hasırın almak gödüngünü tutuluyar. Levap'ın darganata dianu, çarcı, farab, sayat, halac, hocumaz, kirku ve devlet etraplarına şali ekme üçün ekrançılık yerler berildi. Levap velayetlerinin ençem etrapları amderyanın kolayını yerleşiyar. Şali kini köp talap ediyar. Yönü levaplu şalışlar tu yetmeçilik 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 e. erkin meydanını qaraullap çıkyar. Eger kärinici öyne gitse, onun şalısına baryan suwa böwüt urulyar. Ol irden gelip öz şalısına gidiýän suwun kesilendigini görýär we gaharlanyp öz üstünden geçýän suwun ýawyny ýapýar. Gapdaldaky şaly meydanynyň eýeleri suwuny hem üçin ýapdyň diýerler. Uruş

Agus suulen suworiýanyň habar weriýärleri. Köp federallar öý baglaryny Agus suulen suwori ýerinde bilen suknar mena zatda garady, usunu habar süpilen gurun döşlükda etdi. Bu aralykda habarçiym Türkmenawadyny şäher häkimligine geçişli suw daşayjy uloglaryň we. Balkan vilayetine uğradılan onu xabar veriyar. Aşşabatdan daşarı Balkan vilayetine hem 10 tövöreg su daşayıcı aftulo iyi verildi. Balkanda avadanın gazonlarına su yetmeyer diyerler. Şol sebepten avadanın gazon otlarını sulama yardım vermek üçün Türkmenavaddan su daşayıcı ulovları iyi verdiler. deyip levaplı çeşməyə mədəyər. Levaplı şalıçılar su yetməçiliyinin fonuna zeykeşlərdən nasoslar arqalı su sordurup ekrançılık meydanlarını suvurmağa çalışanlıklarına idiyarlar. Munon bir ay odalım zeykeşlərdə şor sular bardi. İni zey su akyan kiçirək zeykeşlərim qurab başladı. Hovada bu ay ıstuvol deyip levaplı şalıçılar adatik radiyosunun xavarçıslarının gürrün döşlükta aittilar. 13. yulda adatik radiyosunun xavarçıları yurdun levaplı mara akhalvay balkanı vayatlarını paytağıt aşqabadı suvulun ipçin ediyy Qarawum kanalynyň suwunyň azalýanyny habar berdiler. Şaly ikini Türkmenistanyň günorta etraplaryna iýunyň ikinji ýarmyna, demirgazyk etraplaryna apreliň soňky hepdesinde we maýa aýynyň dowamyny ekliýär. Hasyl güýdü oktýabr aýyna